Ladies and gentlemen, welcome to the Gara Aýy Championship. And this is the main event of the evening. Ladies and gentlemen, please welcome Watjik. Hakikaten Urşy mi? Kim Urşy? Watjik. Ey, Watjik mayol. Ay otaydan emizin vaho. Gelle mallan ne molla ho. Hay Watjik. Urşylar. Finallardan geçsiniz. Buraya uruyan aktır ya. Удачи. Сынок. Ödün şey. Ben ne anlarsam. Erkek bol. Aýly aşağı otur. Bilen dogan bolsa oku. Ejeňin jaňetdi. On çörek aýdypdyr. Gahrymanjy. Watjik! Watjik! Ama. And now his opponent. Ladies and gentlemen, please welcome the champion of the Gara Aýy corner, Makregoryň. Getting hype when I aim up. Elevating that game up. Ey, Makregoryň mayol. Ey, Makregoryň bilen Watjik Urşy. Ey, Watjik nire, Makregoryň nire. Watjik'e dolap dip koyuyor ya her. Game face when I step up in the place. I was born and when I watched me. Trainer. Yudurmak bolýarmy? Bolýar. Ayağa depmegen bolýar. Şonu sen haf gowy. Boyna gysmagan bolýar. Bolýar. Ay ona toşdy men öldürýär meni. Yok. Bingol. Al çıkana. Oh, mira, uruşmalı sen, davay. Dinle onu. Ünslerim. Saçtan çekmek bolanok, göze parmak sokmak bolanok, dişlemek bolanok, söwülmek bolanok. Kurmak bolýarmy? Don't hit below the belt level. Don't pull each other ears and don't bite each other. Okay. Çayın mı? Ne? Burada bağmay? Ne? O dak demlay manglayny. Hayır ho buning bolanok. Tuttuňy da ya. Ey, ne var o? Çıkarma. Bolanok. Çayın mı? Are you ready? Birinci round, fight!
Wah, ey Makregoryň özüň urdurýan mey. Men kýal urdura, men kýaly. Watjik, urdura. Asaktan ur, asaktan. Wah, mene uruşmaýal urdura. Mene uruşmaýal edi urdura, mene uruşmaýal. Keýtledin urdura, mene uruşmaýal. Ha. Urşak gelme. Ulan Yerinden çal. Yerinden ha, kal yerinden. Ne yaptın? Ol özüňe gel. Demal. Ullun demal. Tren. Oh. Me. Utarın mı? Hadi bağırtcan sen bu düşünmezsin. Deyip yerin sağlayışına var ha. Gözün baş balaya ne diyor mutcan sen? Böyle. Gel buna gel, gel buna Şıram, gel. özüň işte. Watjik. Taýyn bolun hale. Watjik. Diň eliň bilen urup durma. Görüş edinni. Aýygyna geç. Geç ayağını. İkinci round, fight. Ayağa Watjik. geç. Ayağa. Turşuna yerinden gitmedi. Tamam mı? Ayağını geç. Yerinden. Yine sana. Ay! Ey uni kurrak stiley bule. Öğreney ben stile keney. Tut ayağından. Bu ne stiley? Hay. Sağdı, Aşağı, sağdı. aşağı. Sağdı. Gel, gel. Ol çalt duruyor hem de. Hey, Watjik kuğa varmadı va. Gel bakalım. İçin yine can etti. Ne dedin? Yeni iki çörek aydıttın. Yaşam canını. İki tamdır çörek aydana da. Peydat yok. Ayırsana şu. Var. Tur yerinden, tur yerinden. Tur. Demal. Yelpe. Trene. Ha. Kavmiyatayla. Vah men oğlan sen oğumyağdaylan. Demal. Ana nasıl kanım elli. Nasıl kanım var. Men o ayağınımda. Arkayın olsana. Görkünsene vur. Barşon Turkmen şappat birini görkün. Böyle. Taýyn mı? Üçüncü round, fight. Çıkan şappak, kolla. Çıkan şappak. Oh, Watjik Makregoryň. Seretsin ona. Yangvur burdar diýene oğlum bu südya diýer. Udarın bar eken sen. Bunu gördün mü? Oo, güçlü udarın var. Yatıracak eken o. Gönü yatırıyor. Gönü. Dördüncü round, fight. Watjik.
bardyr men o Mecnun dostum ey sana nem molly Ay mürçeme yanından diysen tapalar Piste dahanından diysen tapalar Sana nem molly Ona Mortal Kombat'taki 450 mi? Yaman eli köp ol. What? Watjik bäri ho, gel bäri. Yerin gelmeri. Watjik. Oğa var mı? Eceň bana bir koyun aydypdyr. Ejem jalily. Bir sürü koyun da bolanok. Ya dostayşım. Görüş aynen. Watjik. İyin son kram. Başka round yok. Gayret et. Bar gücüň ber. Şol roundda diňe nakavt almaly. Bir çowdar. Yaňym gördüm Turkmen şappadyny. Bu işleriň barken bir çowdar ýatýar. Any gorkaladım Watjik. Gayret et Watjik. Fine round fight. Yey, Watjik, men sana öýüň aýtdyma, hiç derege yaramaýardy. Ben bunu havraýyňdan alym. Obaly. Görmek. Näme sapyň? Watjik'a. Men sana hakykat aýdaýyn. Men seni söýýän, ýöne öýdäkiler men sana diňe şon ýeňiňden soň bererler. Men sen ýeňjeňe ananýan. Atay. Men seni söýýän. Bunu havraýyňdan alym. Ýeňiňden soň bererler. Hiç derege yaramaýardy. Men sen ýeňjeňe ananýan. Nasıl hemen şiir gelip tuvalin. Orada sağa bakma. Ladies and gentlemen, and the winner by knockout, Watjik.